Yerevanda Ermeni politsiyasi demonstrantlar bilen çakmışdy. Suw toplary atylandan soň polisiýa işgärleri adamlary tutup edip basladylar. Raýat eşigindäki işgärler hem bu prosesde himayet berdiler. Protestçiler prezident idarasynyň golaýyndaky köçede inçimi sagatlaپ ýygnandylar. Demonstrantlar elektrik energiýasynyň gymmatlamagyna garşy eýem 3 günden bäri protest geçirýärler. Ermenistanyň polisiýasy 237 adamyň tutup edilendigini we 18 protestçiniň yaralanandygyny habar berýär. Tutup edilenleriň we ýenjilenleriň arasynda jurnalistler hem bar. Wakada Azatlyk radiosynyň operatoryna da hüjüm edildi. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside geçen hepde dören suw joşmasyndan soň dören harabyçylyklary arasalamak işleri dowam edýär. Harbylar weýrançylyklary arasalap ýaşaýyş jaýlaryna tarap barýan ýollary gaýtadan dikeltmäge tinanşýarlar. 13-nji iýunda başlanan suw almalary sebäpli azyndan 19 adam öldü. Pakistanyň Demirazlyk günbataryndaky Peshawar şäherinde demonstrantlar mundan 2 gün ozal Banu şäherinde howpsuzlyk güýçleri tarapyndan 2 adamyň öldürilmegine garşy protest geçirdiler. Demirazlyk Waziristandan göçürilen adamlar bozgunlar lagerine girmek üçin 21-nji iýunda ýerli resmiýetler bilen çaknyşypdylar. Howpsuzlyk güýçleri protestçilere oka tutdular. Wakada 2 adam öldü, 10 orçady hem yaralandy. Geçen ýyl hökümetiň Taliban jeňçilerine garşy alyp baran operasiýasy sebäpli Demirazlyk Waziristandan milliony golaý adam öýlerini terk etmäge mejbur bolupdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şugunky täzelikleri bilen tanış boldunuz.